durma. Oy dur, can geliyor. Dur. Dur sana bir mi? Alo. Salam. Salam. İslam'a berayim da. Kimsiz? Men Söýgülse. O näkir söýgülse? Sen kim? Men gelin İslam'ın. O näýil gelini sen? Men 1 ýyl bäri söýüşip görne. O näkir 1 ýyl bäri gülüşip apçedir 3 ýyl bäri ýaşaşyp gör. Biziň çağamyzdanma. Vay. O näýlik men oňa jaý maşina alyp berdim. $50.000 pul berdim. Hemme wada etdim men o näýil bolýar? Bağışlan. Men oyun ettim size, biz oyun ettik men jigisi. Häzir dogan gelsin o komnatdan size jaň etdi. Oyun ettim, bağışlan. Jaňat. Elim özüm leki pastırayım, ben jaňat söýülim, jaňat. Kulayı ana çaktırıyor ana. Hava dedim. Oğum söýgülim. Men saňa Abraýlydan mara gowy naharlar da qad etdim. Bol iyi. Sen açarsan men dünýäm daralýar. Aşkım eklik değil mi ya? Ekimini vereceğim ben edemem. Sana dönür. O düşünmeler de men etsem sana da peydalı özme de peydalı. Bu ekimlik değil ya yoksa öğren. Balım 4 muluk et ýöne beýti karın doýup durjak bolsa sana hiç elek söz ýok. Sen bol Abraýlydan doýjak bolsa mesele ýok hiç elek. Basar. Abraýly 53. Anıl başlatlar zakaz ettiler. Eminne söýgüllüňde zakaz ettiler. Söýüyor okan ara İslam gör közäsi de ýadyňda düşýärmi? Hakykatdan am gawakan. Bu kopya lazım şu. Şu açat. Alo. Nerdesin? İşte işlep ben aklım. O nämeň işi? Meni bilen mokla sen işiňi. İslam, yürü de maşinalalla. Kim bilen uğraşıp durğay? Eşittin değil mi? Ben işletem siz üçün işleyen o. Bol ya canım arkayını işlesin men pes gel vermeyin. Öýe näçe de gelesin gelse gelip bilýän. İslam, birinci maşina alýar. Soňa bizde ýatver bolmy? Eşittin değil mi aşkım? Men sana ikilige de makok etse büküzlük et ya. Bol canım kakras mene bejem oýuna uçakdym. Sen arkayını işleň etişdir. Hapşada 200 gal gowjadyk sürgün. Gowja pul berer şonna. Var ya. Salam. Anne gel. Salam. Tülmüraşın nämeýdi? Biraz spokojny bola. Geliniňe maşina alyp bermany berdi. Näde adamla söýüňden keşek bolanma. Gerek bolsa söýgülim sen. Bu boýmasyn katlan. Bilýän mi? Gurlaşdyň. İşin ýerinden aramak bolýar. Bola gurlaşdyň, gurlaşdy. Men gurlaşdym bola. Am sen maňa iň gymmat maşinalar gorkadany? Öd iň gymmat bolsun bolmy? Söýgüljüge padak etjek. Siz de resmi namana geçip derseňiz de özünüz üstüne alýar. Oňa da pul alamdyk. Hem de bunýal oglany näme etjek? Nagd alyp ber, kredit alyp ber. Goýber. Muň haçan gitjek belli, sere de gıýdak bolar. Yok, goý ferkim özüňle puçt etmesene. Men aşkym gawutsa. Olýar. İçinde gawda ortada sulov berer. Gawakan çok şuşulardan alayl maşyny. Ýanky biz 3 ýyl 5 ýyl garaşar na bar. Yo biz naliz aljak. Naliz wamy? Bar. Naliz wa orta. Maşina 3 ýyl garantiýa da berýär. 3 ýyl garantiýa berýär. Paket maşina o. İkinji ele 1 ýyl. Ay bolla şurada. 3 ýyl garanti berýär burada. O näme maşina? Böyle sen beyt bir saat otursunma sana. 3 ýyl garanti yok sen gitjan berdi. Böyle maşyn gelen haýdyň onu. Bolýar. Ýankylar hem başsyň bilen adden gullaşarsın hemme de aýdyr. Ben hemme dady bilýän. Sen aýalyň madygyny bilýän. Sen meň bilen pul üçin gurlaşýanyňy bilýän. Bolly. Oyun oynamak gerek de. Böyle sen bilipsin şonu. Ben aýryşyp seni aljakmyn, seni söýýänmen. Şoň üçin men şu sen ýanynda. Men sen pulun üçin ýanynda, da men söýgün bolan üçin ýanynda sen. Anan bilen bolsaň, ne sen üçin şow etdirdim. Öz şowdum dedikdim şuna. Sen pulun maýok, sen pulundan etdirertdim ha. Ne gözü? Bir nasıl treni andy döndü. Sen üçin etdim nasıl treni açyldy mı? Hayır sen İslam koy. Şat oyun yadıma düşen Ben nämetsen men başlayacak, nämetsen men kowaljak. Sen yara aýalyň saýla. Ya da meni. Eger aýalyň saýlajak bolsaňam, jaýyň açarnam, maşyny açarnam. Men sana beren pullamyň bary goýup gidersin, düşündiňmi? Düşündiňmi? İslam doganjum gawmy. Aýdyň o ya söýgüliňle gelenliňe. Ben ikiňe boýnuňy goýun. Senem yara men saýla. Ya da hemme dadyň şutak goýdanym aýalyň saýla.
Ne bulam masin açarı. Ne bulam zay açarı. Ne bulam al. Beren pullon. Men hiç saçan maskaram pulu satılmaya şonu yadımdan çıkarma. Hakiki bağıt. Pullo değildir. Sevgidedir. Yöre değilim. Hakikatlerim en ol bakmazsan Hakiki bağıt. Pullo değildir. Sevgidedir. Yöre. hakikatlerim en ol bakmazsan Beşerek men soruyn. Ya, nima sen surjuk saadet namanga bolana qalsan o. Bilek. Bolya, Git ya. Çıkaran meni inna. Yo'q, nara chiqalaysa. Bilek. Ma. Qo'm sevgilim nerda? Men ulaşayım ne var? Sen tanama keldim. Bilek. Gıyıqsan ya. Bolya ne? Alo. Selamun aleyküm. Indi ne emmolle? Men tanana. Halla ida kadamlıkla qadatdim, to'q tushdan. Şubat trend, to'shular. Ne alaka? Ay, indi ne emmolle? Dur ha yo, indi ne emmolle? Şunlar kavgatlan bazın. Men şunaydan şunlar kavgatlan. Aytmet kelam dostlar çok baksan. Tokka sushi. Çok mani suratda barlap görmeliydin sushisi değil. Bulgur. Söz yok. Şunyaca 50 zekli geliyor. 60-72 90 okuduk. Süşandı. Anrak dişle. Esselamu aleyküm. Ve aleykümselam. Kovmam Yasemin. Ya, şaşkına şükür. Ağam bana var bir koyu kımmat meselelerinden yaratsa kımmat bolmalı. Kredit mi? Yo, kredi gon analiz alacak. Yine krediden beri yani. Ha, mesele yok. Ekskluzivni bağlan turuyan maşinadi. Maşinlerden men yöne yekecek emladım ma. Pul taraftan kimde? Pul kan yöne men. Narmanca yani yollaşım sevgilim yok. Yokum şu an yanımda sevgilim yan yollaşım varsa. Şonu da bir maşin alıp verecek ben. Pul mesele de 30 bin dolar, 40 bin dolar, 50 bin dolar alacak türüsün geçsin. Biz Xitoydan isteğinize göre maşin getirip berýär. Sen maşinlarınız var. Geely Manjaro, Toyota Corolla ne aýly Xitoy öndürýän bolsa şonu getirip berýär. Hemen bizden maşin alsaňyz 1 ýyl ýagyny özünde çaşyp berýär. Bir yıllap yağına mı olmuş çalıştı? Oho. Oho, vaqsuat sevgilim olsa var men. Şonu müştak getirecek. Size näme maşin gerek? Men gerek bolsa bellap alaýyn, habarlaşaýyn, zakat etip berýär. Bunu sen belli nomru belli. 60 vesik 21 15 21 olmaz. mene aşak droyunun o. Sen näçe var maşin? Şo Geely Manjaro'dan mı? Ay şu beyaz alttan, onun beyaz alttan ne mi? 5 tane. Normal kalın. Öňüne törek etmeli bolsa jaňy diýip Jaňa da aýdym. maňa men jaňa da men aşakda turarım. Bolly. Jaňa da. Bar sağ ol. Ole aman dememi do masin tarapdan Mesele yok. Bada Bir yıl yağını muhtaç berýär. yağının mutsal Mesele şüpheli. yok. Onu diyor sizden azıcık men ne tip polisi söyleyeyim olsa onu yağını size çalıştıracak. Bolly. Jaňa ders öğrendim. Jaňa da nomra açık. Ayağıma soluşup geçtin ay. Gölü yarak bol. Alo. Alo, salam. Salam. Noğum yağdayız. Yaskın be. Minyak ofistan kırayıp. Yanlara bana söyledip bir numarını başına dolayılan. Dille sana daydım. Böyle sen boş sorsan gelir mi nasakta maşinle? Şu ayda şu maşinle mi? Düşüreyim mi? Düşüreyim mi beni ya? Oo gel yaktı. Böyle. Böyle karış. Allah sana gavcağı taptım o. Oo maşinle soğunu sen nereye geldin? Men
Yan kopstak. Sen gelay diýdiň meni düşürjek diýdiň ha. Men seni gowurdym. Ben sen yanında kıyla gelaydın, ta gelaydın demedim mi? Ya sen bana şumatcan edip gelay diýdiň. Mene düşdüm indi bilemek men seni gowurdym. Öýe düşür meni. Ayrada yerim, Men şey ayrada gowurdym. ayrada. Edey men şey koýaýyna. Qaydan gowurdun? Niye täsiri ýozny? Oğlum näme işetken sen? Ha, diğer maşını açanı getirdim. Aha, işetdin mi? Todağa gayrı. Yo, boldy. Munan todagyň etat bärik ýak koýan. Sağ ol, sana katla. Maşin var eken. Ol sowda bar ýa. Kullaşar goja. Qaydan o tolama balaryň menajer eken. Wa, tuğla Hudaýa şükür. Ha, dogry. Näme şedýän oglum özüň barada aýdylar. O çaydat istenim rög işin var. Urun ver bize. Getirdin mi? Değişim yer getirenim. Dolcudan sana oturacak. Doğru. Böyle. Getirenim yanında kampağı var. Ağam gayret et. Dur şu yanında kampadan arkayın. Katı pullu olmar tuğla mı? Biznesmen ötken. O adamlara da pul verip kamer etip berýär. Ha, o şona itken. Oğlum, Sonyali. Ondan. Oglum aýdaýyn, nerede isýäň, näme şedýär? Ama ödüm ha yazıcı. Yazman gowur ya. Näme ýazýaň? Aýdym ýazýaň, goşga ýazýaň. Şahymy sen tuğla mı? Yok adamın tümünü yazıyanlar. Mesela şundan görüyorlar. Aradaki beni maşin bilen kalktı. Maşin aldım. Tümünü yaptı. Ondan beylekem bir tanış olalım birinin yüzünü okutur olun. Onun üstüne yazdım. Pul getirip verdim. Umuman halk içinde bana kazyol diyorlar da. Bize kazyol giýew gerek. Vay başıma gelin. Näme diýäňiz? Ben sizin üstüne yazıyorum. Näme da? Başettin. Ben sizin üstüne yazıyorum. Sizin üstüne yazıyorum. Evet şimdi evet yine o kırık mı burada? Demek ya. Ay amcan. Nereden? Ýum sen, ha. Böyle yapsa bir mutlu elmezan hele. Oğlum Gromko'da oydum dinleyen. Kreyde men. Dedim de bir battığımız yok. Karnımıza maç. Oğulcuğum sabretmene gizi 10 kayetse lisarın bun tədeyil ununlu. Sana ne vermek oldu beler oğlum can. Sabret. Aksa barın bir aydarın. İş yapmıyorum ben. Öyle dedim. Bak. Şunu al. Şunu al dostum. Yo ağam bu ya bırak. Yo men satsa. Şunu da. Sağ ol ağamdan. Tanrı yok kız. Ağam durmuş. Neyim için kıyın karay. Ha, başta ne için? Bir mut yine dostum zanat ya. Alo. Oh dost Gromko'da oy. Hey dostsan bolya men iş yapıyorsun dost adır. Şu işsen bol oyunu merçek giyecek kalçın senles. Evet iş. Bolya dostsan bolya dost. Şunu al da. Alayda. Bolya al täzeli. Ben şol dostum. Ay Sağ ol. Ay buğulam täzeli benim şeytip iş yapıyorsun öyle de. Görüyen açağı ağlap duburman pul yok. Täzeli bellep bilemek da imanat yok şuruğumuz yok. Nämet sevgiler. şu at para Avrayla bir hilek Yo koyuyor. avrayla kafeden marayı rada kitip baryadım täzeli. Pensional ben ödüm täzen zakadeden ola çarp getip beri sırana. Sen şunu al bolyamy? İyi aklatlarım. İyide de koydum ova. Şaşık rahat basen şunu alla yakın täzinin belli. Hovat bolur mende. Böyle am sağ ol sen tutar şurayın mam. Oo şuta şöyle. Sağ ol am koya iyiydin biler ama ne avrayla. Şuta koyuyorum. Böyle am sağ ol. Sağ ol. Ne illadım aysin? Ne illadım? Ne yapış kavut dirinin da o. Al. Kavut dirin sen kut pul ver yara. Böyle hemen indik kilende kime kavut dirin. Beni sen başladım amca. Kavut dirinin indik de avrayla atlarından bin tadayla. Yürüdüm ben kilende canadır.